Vay ece. Bey neme bey. Ne mi? Azap mısın? Hava acab. Siz kimlerden oluyorsunuz? Oturlardın. Ha, tuvaleme. Ha. O kaysı oturlardan? Ha, karnıyarıklar deyip eşitipmedin? Ondan? Şu karnıyarıklar bizim düğümüz olan. Olardan yaka ulaklar emele gelen. Yaka ulaklar görgül tüpür olupdur. Olardan iyidir perde dönmendir. Oluncadan beri kedilen kırlayıp tükürüptür. Haydi replen bir iki sarıp olardan saka olur direktir. Ana şol saka olur karnıyarıklan. Ağırsı olmalla. Ay tuvaleme köplüğe kendin day. Ha. Hava. Onu demek siz kulaklardan mı oluyorsunuz bunda? Bizim ağrıyımız karnıyarıklardan. Men bunu yan ayttım ha. Yo sen bey demedin ha. Sen yan o ne mi dedin oluyor Ay koturlardan dedin oğlum. ha? Men soňumy sakawlardan dedim. Yo bey demedin ya koturlardan dedin. Ay oğlum. Men näme deyip yani seljermeýändir öýdäňmi? Ay yo katır selcer paran ok şu ada. Sen sağma. Ay bir ya sorun nere? Hova elbette sağ. Yok. Sen sağ de. Sen asla men aslym bilen nämişiň? Kimden emele gelen saňa näme dakıl bar? Han aýt men sen aňryň soradymmy? Asla näme düşüngelin şu ýere sen? Görme görse elimle görme görse. Wah, gördi onu. Filla. Öküm deyip men gedar kan biljek bolup durdun. Bah. Ağız. Sen ken onluk bunluk değil mi? Ben biliyorum ne eder ha? Hani gel yanıma. Ay dur. Oğlum ben başıma öğlenecek gidip. Öğlenmeyen geç. Öğlenme. Ha oğlunlar gitti bunu. Gitti mi diyen? Hani şu? Hani? Hoca. Ay oğlum. Ha? Sen olmadık olsan ne derdim? Aytma. Gel bizim ara kesmedeli. Çay içecek mi? Oo. Bakla. Şort öpüp. Bir oğlun bilen kız duşup tutuyor diye. Aha. Giyeceğin bir makale. Oğlun gürleyen ok. Kıydım. Bir zat bir ayda aytadı. Birdanım oğlun güzel kız seret asmandan yıldız suyunu. Näme arzuň var bolsa arzu et şugat diye. Kıydım vay sen bir men göwnüme yaradın. Sen bir meni alsadyň diýdi. Oğlun seret yıldız izine suyunu diye. Gel sahna tomosha edelim. Bol ya. Alo. Zoracan. O baryan. Yo'qligi men tek onu görem oğa. Yo birge degem görem o. Şu wagt baryan duşugy. Aýdyp berenler taňa da emmi dat gerek. Näme? Goýjak hem telefony. Bol ya goýmasan goýma. Dinläy. Ine baryan goý.
Oy gelipdir eýem. Oy yine geldim. Ağa bu da yiğit boyluca da öýden bir bedenipdir. Sonra dur ağa bedenipdir diýeni var ha. Bir zat ýadyma düşdi. Ağa o täze tüwdä merkezine owadan matalar gelipdir. Ağa şondan alarly kimden? Seni maňa taýlaşaýda. O sensi taýlap bilem oga. Geçen gedegem täzeyle bilallyga. Owa. Bolýa. Ağa owa otyr. Näme? Gül çemenler mi? Hova getiriptir onu da ne hil gül çemeni getiriptir ken kucağıma sığan okta Jorojan hova täzeyle mutlak geliptir näme ağa ne etip men oňa aýdaýyn gyn men oňa diýsem o alergiyam diýip aýdyp tursam gowy bolmada birinji gedek ýo maňa gül getirme men alergiyam ma diýsem o da bolmada. Ay borluk Jorojan, borluk her tapartan şeydi bir bakana tapyan da. O tıyırlağı, owa. Ağı yan var gelýärken bir bokurdum, uraya bir bokurdum, bir susa yanna. İçi bilmedim, yoklağı öýde çay içerdim, yok. Ya oňa mı? Yoklağı. Ne etip men şoňa şu wagt aýdaýyn. Susa yan diýinmi? Yo susa yan diýsem o maňa ya Pepsi getirir, ya kola getirir, ya da maňa o Fanta getirir. Oğlalar şoňala, maňa bolanok, ýoklagy. Gazly suw maňa bolanok aslynda. İçeme oga, geçen gedegem. Ýadyňa düşýärmi? Hawa, içmedim. Agy. Otyrlagy bir gowja edem. Agy ýaňa suw soýadym, innem bir hili içim ýanyp çykpar ýa-da, Ho, kız ya içim. Bilemok taşarda qar ýapdy. Menim gyzyp otyryn. Ho, ağa ejemim käme hal şoňal gyzyna. Kakam näme diýdi buğdaymak getirýär. Ho. Geçen gedek ejem. Vay içim ýanya, içim ýanya diýene kakam gidip 3 tanak buğdaymak getirdim. Awa, ağa birine öýdi hediledip laqlıq atdy. Ağa birini ejeme berdi. Maňa da berjek bolmam, ejem elimden aldy. Ağa taňa bolanok diýdi, anginaň wa diýdi. Howa da kiçilikden angina ba, men iýmelele aslynda. Ýok, iýemok hiç kaçanam. Dadan bolan ýöne onu da iýen bilirýär da Joro. Howa. Ýok. Yine o tyrlagy bir gowja bolup. Owa, ağa tene maňa bara. Aýdyp bersene, öýde. Ýok, o barada diýem o. Dur. Ikinji ulgamdan jaň gelýär. Dur, garaş. Ana, almadım. Oňarpdyrmy? Öýdüme duşga gelýän, öýdüme mara. Gürleşip otursam, owada näle bir bet gelişik bolar gerek Joro. Owa, ağa üşeýänligi bir hili ýaňa gydyp otyrdy menden bir hili üşep bar ýanlygy. Şumat bir postun bolsa da hediledip çyk oturjak da teň bilen gürleşip çyk. Bir owadan öýdüm şu ýerde arçalar, şeýle bir owadan appak çaba. Way, postun ýedim bolan bir hili gydyp başladym Joro. Ağa postun. Diýär salty gede gaýtalatama. Adam kızacak mene postun diýip. Omy? Olam oturan, we otyr ýanymda. Way ýurşar ýa daça. Agy. Agy burnu çamgadylagy. Owalagy aýat baba meňde ýa. Maňa görünjek bolup aýat baba meňde gelipdir. Oy bilemok mene. Näme? Ýok. Şuma deçeler bir södem aýtmady. Ýok, gürleşen oga aslynda. Ağa gürläp bir bilýär diýärmi? Men näme bilen gürleýän oga? Ýok, maňa oň ýal gerek ýagy. Soňa men durmuşa çykdamam, gürlemän otursam maňa ýok diýen. Gerek geligi men gideýin gowsy. Ağa şo sag bol. Söwda merkezine. Baslan, tibiya diými? Ağa Joro dur sana bolýa goýjak. Oy, howa gürleýän eken. Men ýad bibi. Benim Orad. Ay salam Orad. Ýady. Howa. Täzeýiniz gutly bolsun. Sizin kem gutly bolsun. Adamlar mutlaýly. Oy, gel gutlaly. Täzeýiniz gutly bolsun.